Ne her bir eserin, her bir şagyryň öz ýanky taryhy we diýdik, bir geçilen ýoly gözlegler we diýdik şonu şonu doýnazardan tamamyň şu ki kitapda Merda Mesopotamia çen adly kitaby şonu absor etmez diýen tebabi kitap gatken ýyl işlen gatken dähmet çekilip näçe ýyllaň dowamyna kitabyň öz bir hususiýetini tapmak üçin şoň halifalaryň eserlerine, halifalaryň dokumental ýanky makalalaryna, almy çaklamalarına talgylanyp men özüm şu kitabyň asnowasyny aslında Ahmet Bekmuradowyň Ödökowyň, Nazargullaýewiň şumerler biziň ata-babalarymyz ýa-da Amerikany kimler açypdyr adly eserler şol kitaplar şolar esasyna ilmi çaklama ýaly hemde jurnalistiň nazariýeti bilen publisistik ähende bir kitap taýýarladym. Kitap kän ýyldan bäri işlenip ýör. O kitabyň esasy türkmen halkynyň geçmiş taryhy, nirden gelip nir haýsy medeniýetleri, haýsy ýazyw ýadygärliklerini, haýsy arheologik tapynlara has goly, has şolar bilen bize öz lafzyny ýakynlygyny görkezipdir diýen ýaly ähen bilen men şu kitapy taýýarladym. Kitap elbetde intek çapdan çykan ok, ýöne hereketde kitabyň esasy mazmun boýunça aýdyp bermek isleýän şu taýda Mesopotamia, Merowdan Mesopotamia çen diýip anlansam, şu taýda kitabyň biziň gadymy ýazyw ýadygärliklerimiziň ilkinji adamzat dissanynyň şykga ýazylan, palçyga ýazylan dissanyň gelip çykyşy, şol dissany öwrenip, şol dissany türk hemde rus dillerinden men terjime etdim. Türkmen edebiýatyna ilkinji gerek men üçin ulu bir buýsançlygyny aýdyp biljek aýdananam şol eseri Balkan teatrymyzyň baş rejissöri Uwaz Kalandarow bilen bilelikde bir näçe ýylyň dowamyna işläp, öwrenip, aňyrsyna ýetmek üçin gatken materiallar okap, şoň esasynda Gilgameş adly piyesa taýýarladyk. Ondan soňra da şol piyesaň esasynda da sahna oýuny goýuldy. Sahna oýuny Balkan teatrynyň repertuaryna häzirem durýar şo sebäple. Men şu kitabyň esasy özüni barada gysgaça okujylarymyza, gysgaça öz okujylaryma dinleýijilere şonu aýtmak isleýän sebäbi kitap bir taryhy maglumatlar özünde jemleýär. Şol ilmi eser bolmasa-da, ilmi çaklama bolsa-da, jurnalistiň publisistik nazariýeti bolsa-da ahyr şunun içinde bir näçe maglumatlar ýerleşdirilen kitabyň esasy özüne bolsa şol gadymy Mesopotamiýadan Marguşa köpekdaň etegine göçüp gelen milletler taryhy uruglar, taryhy bir toparlar gadymy adamlar barada görmedilýär ýa-da gurupçylyk derarly ýa Mesopotamiýadan göçülip gelinipdir. Saryanidin ol çaklamasy hemde bir näçe alymlar bolsa şu ýerden göçülip gidilipdir diýen ýalyrak pikirler hem orta atýarlar. Esas biziň maksadymyz taryhy öz nazarymyz bilen bir ýaymak, nesillerde miras goýmak.
niştayda bir Qur'an'adır edip şagırma yadıma düşen olsa hançal dutar mehriban dostum yüksel yüreğimiz atman kakasın geçilen yollarım şartlık bağıtın geçilmedik yoldalarım kustusun eyseli kustusun yalamaç bağlan Öýdüň ýaprak bilen ýata suwlaryň egseli gustusun, duwa gustusun, Mesopotamia barýan gularyň. Nem üçin Qur'anlar edip Mesopotamia diýdik, nem üçin Mesopotamia. Mesopotamia iki derýäň arasy diýmek, Tigr hem Eufrat derýalary. Dogrusu Ştaýda Tigr derýa diýip alýasyň. Ahmet Bekmuradowyň versiýasyna Tigr däl ol Tigr diýe ilkinji Tigr ýasan adamlar araban gyzyna Tigr goşmak meselesi Türkmenistanyň çäklerini üde çykypdyr. İlkinji şol Tigr oýlap tapanlaram şolar. Şolar gurukçylyk esasyna göçüp gidipdir diýilen versiýalar amma ýene muňa bolsa biz üçin gatgazakly boldy Mesopotamiýadan. Şol hala Mesopotamia gidilen bolsun, hala Mesopotamiýadan gelinen bolsun, ol bir näçe taýpalar, bir näçe adamlar babatyn aýdylýar Türkmenistan territoriýasyny elbetde hemmesine diýilen ok ýöne belli bir çäkde toporlar göçülüp gidilipdir, göçülüp gelinipdir, çünki gurukçylyk nirde suw bolsa şo tarapa çekilmek, şo tarapa gitmek adamlarda ol nuşdaga derul bolýar, şo derul ondan soň ol özüne şert hem döretýär hukman ol filosofiýanyň kanuny derul bolmasa şert döremez diýär. Ol esasy filosofik kanun bolan çüşdäk Mesopotamia göçülüp gidilipdir diýilýär, we gelinipdir diýilýär. Ondan başga da beýik pök ýolunyň uğru bilen gidilen ýa-da gelinen tapawut ýok haýsy bolanmada şol bizim maksadymyz öz taryhymyzyň gymmatly sahypalaryna özümiziň pikirimizi ýüklemek, ýagny öz nazarymyzy aýtmak. Türkmenistanyň belli bir çäklerde bir näçe ýerlerine taryhy ýadygärlikler we olaň suwutnamasy hökmüne tapyndylar we bular bilen biz gatken garaklamak dogrusu Mesopotamiýada soň Aktepe'den Aşgabatyň töweregine şu Bekrewede ýerleşen Aktepe'den hem Sumorjul götünden tapynylan arasynda meňdeşlik ýanky ilkinji nowatda suwuň şekilleriniň bolmagy, adamlaryň suwa bolan garaýyşynyň şeýlede ösümlik bilen bolmagy, adamlaryň ösümliklere bolan garaýyşynyň şo bir belli bölegi bolupdyr diýip çaklanýar. Elbetde bu içine gatken zatlar ýerýär Mesopotamiýadan tapylan şol şykka ýazylan dessan çüý ýazgylar diýip berilýär. Bizde esasy bizim çaklamalarymyzda çüý ýazgylar diýip berilýär. Şol şykka ýazylan ilkinji dessan Gilgameş diýip atlandyrylýar, ýa-ni bellek geçişinýär. Şol Balkan welaýatynyň drama teatryny sahnalaşdyrdy Öwes Kalandarow. Şol ilkinji Gilgameşde kiçiräjik bir gyzgaça aýdylany ol dost üçin ölümsizlik otuny gözlemek diýär. Gidenden soň şol ölü deňden geçip alyp gelýär, şonu bolýan, şonu ýogurda ıslap suwa düşýär, ýylan şol oty ýýär. Şoň esasynda adamyň ölümli dögi oň boýuna düşýär. Şo Gilgameş destanynyň kiçiräjik bir mazmuny boýunça o ýerde söýgünma, o ýerde bir mertligema, gahrmançylygema, adamyň belli bir tebigatyň güýçlerini ýegmek üçin edýän işlerini şoňa bolan bir hili garaýyşlar, amma ýöne oňa arasynda bir näçe kodlar bar, ýanky açylmaly şifrler bar-da şo destan okanda şoňa göz ýetirýär. Menem şonu terjime edemde özümde bir hili täzgin bir ruhumda duýgu oýanýar. Şo duýguň esasynda da şo destany
tercih etdik. Elbette dessan tercih etmek aksat düşmedi ýöne. Men esas aýtjak bolýandanym şu kitapda şol hem dessanyň tercüme ýerleşdirilen türkmen diline hem de şu taýda Garawlyň göz ýaşly gämi satly düýmaly barada şo göç edilen ýa göçülüp gelipdir ýa göçülüp gidilipdir. O versiýany elbetde alymlar özleri dogry aýdarlar, maglumat esasyna belli bir maglumat ham ýok. Ýöne şu taýda taryh kitaplarynyň esasyny aýdamasaň belli bir maglumat ham ýok. Şoň üçin gep onda däl, gep medeniýetleriň birege alış-çalış edilenligine hem de ilkinji ýazyw ýadygärlikleriniň biziň hem topraklarymyzda başda näçe 6-7 ýyllyklarda ýaýranlygyny şol topraklarda da ýazyw ýadygärlikleriniň bolanyny ýazyw ilkinji ýazyw ýadygärlikleriniň şu ýerlerde de bolanyny aýtmak isleýär. Muny elbetde gelin gaýlanmaz haly palaslaryna ýani el işlerine wasp edýär biziň küýdügärlerimiz erki adamlar muny küýdülen nagşyna wasp edýär ýöne. Emma şoň bilen birlikde de ýazyw ýadygärliginiň gelmegi, pança ýazylmagy, soň dere ýazylmagy şu zatlaryň özi günnäwiriň bir iň owadan şo ilkinji nowatda hat ýazmak, hattatlyk medeniýetini hem öňüsüreniniň alamaty bolup durýar-da. Elbetde mundan başga da kitapda Garawlyň göz ýaşly gämi satly dokumental çeper filmiň ssenariýasy, çeper ssenariýasy, ondan başga da şol düýmalarynyň Marguşdan tapylan Mesopotamiýadan tapylan belli bir meňdeş şekilleriň arasynda şol düýäni göz ýaşly eserde göz ýaşly ýerleşdirilmegi şol göç bilen baglanyşyk alamat bolmagy ähtimalli şu taýda almy çaklamalar esasyna men şu taýda Garawlyň göz ýaşly gämisi düýmaly barada aýtdym-da. Düýmalyň müňillyklyň dowamyna adama hyzmaty düýmalyň bir hili adamyň öz ýaly ýumşaklygy, oň bereketi, oň ırsgal bilen ırsgal getirişi türkmeniň şoň yrmedişi, şoň düýüňinden bir şonuň many özläp bereketli mal gasaplamagy, oň çalyn ýermiň, oň agyryn ýermiň şeýle türkmen halky üçin ýanky çöle ýakyn halklar üçin gurup ýerde ýaşagan halklar üçin gaty gymmaty bolýar. Şoň üçin müňillyklarda da göç bilen baglanyşykly, ýaşaýyşla baglanyşykly bolan gymmatynyň gaty ulunlygy elbetde köre aýana ýöne. Şol çeper dokumental filmde şo Garawlyň göz ýaşly gämisiniň şol göç edenine herge degen bir kerwan synlanynda näme diýseň bir hil adamda şo gidip barýan duýgu oýarýar-da şol düýmalyň müňillyklyň dowamyna gadanan zady şol. Başka sürüp edip barýaka beýle bolanokdy. Imna şol düýler kerwan ýörep barýan hatar tutup diýmek bol maksady bir ýerek barýasy, da barýan göçüp barýamy. Ne şuň kunam täze filmler göründüden bir çölde ýaşaýan adamlar şo düýlerini ýytyp boşlaryny şoň biýine daňyp ýörep gidenlerine şo duýgu oýanýar. Şoň üçin şo düýmalyň gymmaty müňillyklarda nähil bolupdyr şol küýdülenmede şekillendirilen şekilleri şu zatlar barada kitapda bollugyçy almy çaklamalary esaslanyp ýöne şo çeper söz bilen beýan edilmesi menem özi biziň ruhy hadynamyza bir täze bir goşmak üçin şo aýdylan pikirler ýene bir gelip hetçiklep aýtmak üçin dogrusy biz täze zat aýdamok ýöne biz halipalardan bilýän zatlarymyzy okan zatlarymyzy birleşdirip bir ýere jemledik. Şo nereden Mesopotamiýa çenli adly kitapda bir ýere ýerleşdirdik. Ondan başga da gün şekilleri adly ýörüýte bölüm şu ýerde
möhürlerle bağlanışıklı ayratin bölüm maşol möhürlerim adam zatının nişanı hükmünde haret nişanının başkada bir nece özünün maksatlı buyruklarını şol nişanın bilen bağlanışıklı şol esası eden işimi şu datlanın tanalmağı şun kunem hevrem şu tayda möhürler haret nişanları katı ornu oynanan rol oynanan aydiyada Türkmen alimi Ahmet Bekmurat özünün Amerikan kimler açıp durardı onun işinde dünya alimlerinin bir neçesinin fikirlerini bir yerikçiyimle Amerikan Türk komün halkların hem de Aziyalıların açanlığını Amerikan alimi Aleş Çırtliçkan'ın bellenliğini fikir orta tanınan yazıya. Ondan başka da Nemis alimi Pepper'in Amerikanların dillerinin Türkü komünlerin diline mendeştiğini bellep geçmeli. James Churchill'ın Mu kontinentinden çıkan insan nesillerinin ulubet bağçılıktan sonra yerin nerelere yayranın suud ediyen kartası 1931 yılda alim tarafından dikildiler. Bunun özü Mahmud Kaşgari'nin kartası bilen bağlanışıklı Divan-ı At-Türk kitabına Divan-ı At-Türk adlı kitabından söz açanında şonda bir misal var. Men günde oradan başka bir tayfanın nerede yerleşiyanını görkezdim şu kartada. Roma yakın yerlerde Beçenek tayfası yaşayar. Ondan sonra Kıpçaklar, Oğuzlar, Yemekler, Başkırtlar, Basmırlar, Kaylar, Yabakular, Tatarlar, Kırgızlar, onlar Çin'e yakın, Xitay'a yakın yerde yerleştirilen tayfalar. Sanının tayfaların ählisi günde oradan Roma taraf yerlerde yaşayarlar. Sonra Çigil, Tuxi, Yağma, Yargı, Çarık, Çomul, Uygur, Tandut, Xitay, sonra Tavga, Çali bir nece tayfaların Mu kontinentinden yayranlığını yani bir Mu deyip ösün bir sivilizasyon yerin göbü yalak bir yer bolupdur. Şu yerde adamlar yaşaptır. Hakikatdan sivilizatsiyalar geliye, döreye, yok oluyor. Ondan sonra yine täze bir sivilizatsiyalar başlaya. Şu sebepli kitapta da bizim Mahmud Kaşgarlyň sonraki pursatlar yankı müminliklerin devamına Türkiýeden nire yayranlygy barada bu temalara da degip bersek elbette kitap bir 20 ýylyň içinde edilen iş bolan soň onu belli bir nokat boýunça onu egzederlikde aýdyp bermek mümkinden ýöne şu taýda Ahmet Bekmuratyň belli işi ýaly şol Jabarkalar uly deňden aňyrsynda ýaşaýardylar. Soň aňyrsynda aklar tertip belli ýa-da şol Kaşgarlyň Jabarka taýpalar barada aýdan sözi barda şol uly deňden aňyrsy okeanyň aňyrsy manyda soň aňyrsynda aklar dip aýdylmagy jasesiniň türkü komlaryň köpüsine ýa-sesiniň öňüne goýup ulanmagy dip alim bellek geçýär. Mahmud Kaşgarlyň şu ýere geçip bolmaýanlygyny aýtmasy onuň kartasyny emma olara birlik goýulanmasa onda biziň ýazylanmadan ansanlanmadan belli bir topary şol alimden belli bir toparlary tirelen haýsy reňkde nähil görnüşde keşiplerini hem olan bir häsiýet başka aýratynlyklaryny bilelikde Ahmet Bekmuratow şonu bellep geçýär, şonu idarlaýar. Mahmud Kaşgarlyň iki kitap esasında köp zatlar şonunla bağlanışykly edildi. Bundan başga da daş döwrümizden hadiselere daş döwrükde bolup geçýän zatlar bilen bağlanışykly tebigat özüniň öz gerek zatny almasyna
şu taýda näme üçin adamlaryň bir ýerlige gitmegine Ahmet Bekmuradowyň Amerikany kimler açyp duradly şu kitabyny Ayhanyň nesli bir günäýe işedipdir. Olar jabarkalar bolmaly we olara gahar gelen Oğuzhan olary ýanyna çagyrypdyr da deňiz tarapdan gelen äpet ýeriň öňüne almagy beripdir. Olar Demirgazyga tarap öz ölümlerine ýorlapdyr. Megerem soğuk Demirgazyga tarap giden jabarkalar näme üçin has uzak Demirgazyga tarap süýşipdirler. Ine şu taýda ýazylan çeşme görä Reşidetdiniň 14-nji asyrlarda jabarkalarla baglanşykly ýazylan maglumatlaryny alınan şu taýda şu näçe aňyrlygyna süýşdigçe şol dünýä türki halklarynyň gaty köp ýaýranlygynyň alamaty hükmünde kitapda belli bir netijen jemleýän pikirler ortağa etile. Elbetde bu mesele gaty bir çylşyryny gaty hem kıyın gaty hem dogusy ýanky şikçil wagly daşdawrana barmak üçin gaty anyp bilmesen taryha nazar sal ony gyzarlap onu garaýyşyna aýtmak mümkin nädöne şu müňlükdiň dowamly edilen işleň jemgyýetini okan öwrenen datlanmak esasyna bir süle salyp alymdan şol biziň öz alymlarymyň ünlü alymlaryň eden işlerini bir belli bir netijede bir ýere jemlemek üçin şo rahmet çekildi. Şu taýda ýene-de bir kiçiräk belläp geçmek isleýän adam şu Jaba adat bilen baglanşykly İskender'iň Jaba adatyna baryp şol ýerde köşk guranlygy barada kitapda şeýle aýdylýar. İskender'iň Jaba adatyna barşy uğradı bir mülke dahy ol ýerde şah ady Jaba kurdy ol bargyh buldy bir kawum anda bilen dada çok yüzü boýnunda kamynyň başy ýok tenleri ürýan pürmüý ser taser mez idi itikleri ya maýşeker. Şu taýda sözleri alsak İskender'iň ýalanyş taýpalaryny görünýüni aýtmasy şu taýda alymyň beýany şolan bir gyzyl derliler bolanyny jabarkalaryň şol gyzyl derli Oğuz'un kowmundan bolanyny barada aýdanlatlar we gaty täsin hun denanlarynyň türkmen denanlaryna meňdeşligi we olan dokan torbalarynyň türkmeniň şahsy milli ähenglerine baglanşykly edilen işlerine batken aňarsyna ýetip bolmajak taryhy maglumatlardan ibaratdygy şu kitaplaryň hemmesini alanda bir näçe maglumatly eserler boljakdy barada kitapda görünýär. Elbetde bu kitap biziň gelecekde bir gammatly hazynalar bolar. Kitaba türkmen halkynyň hormaty başga, türkmen halky bilýäňiz bir kitaba bir dünýäni çalışmagy hiç zatça görenok. Biziň belli bir eserimiz Nurmat Tarhan bu eserini aýtýarlar. Şu kitapda şonu beýan edilýär. Kitaby insan gözü bilen gara oturan ýüzüne berip görmek bir uly zat. Bu bolsa türkmeniň kitabı türkmeniň alama bolan sowatlygy bolan söýgüsini kitaba bolan söýgüsini anlatýar. Elbette bu gurrumyň dowamly öňüm bagdaşdym gurrumda ýöne şu biziň bilen gaty gyzyklanýan alimlermi, jurnalistlermi şu iş boýunça ünlüler, öwrençilermi biz şolarla gelecekde bir ýanky bağ gurup bilelikde şu meselede has anyk has öz taryhymyzy öwrenmekde birlik bolmak üçin elimizden gelen nedir? Muňa biziň watanymyza bolan söýgümiz, öz taryhymyza bolan öz nesillerimize goýjak iň uly baýlygymyz diýip düşünýän men.